Täze münasibetli ýaýwanlandyrylan bayramçylyk däwreleri ýurdumyzyň taryhyna altyn harplar bilen ýazyljak tamamlanyp barýan arkada Serdarly Bagtyar ýaşlar ýylynyň şanly wakalary bilen sazyşyp gadymy Lewabyň owadyr şäherlerinem uludan gurşabarly. Lewap welaýatynyň çärjü etranyň bitik geňişligine ýerleşen bir gece gündüzi ilaty 25.000 kub metr arasy agy suw bilen öpçün etmäge mümkinçiligi bolan suw arasalyjy desgasy ulanmaga berildi. Etrawyň ilatly nokotlarynyň suw öpçünçiligini gowlandyrmak maksady bilen taslama kuwatlygy 86,1 kilometr aralyga hyzmat etjek bu deshanyň täze ýylyň öňsirasine işe girilmegi aýratyn ähmiýetlidir. Suw öpçünçiliginiň ýokary derejede amal aşyrylmagyna gönükdiren bu gurulşyk işleriniň 60,9 kilometrini diametri 315 mm-lik 25,2 kilometrini hem diametri 500 mm bolan suw geçerjiler düzýär. Agy suwunyň durnukly akymyny we öpçün edilmegini gazanmak maksady bilen etrawyň bitik geňişliginde birinji suw götürji beket, Kıraç geňişliginde ikinji suw götürji beket, Hoja Kenepsi geňişliginde üçüncü suw götürji beket, Jende geňişliginde de dördüncü suw götürji beket ýerleşdirilendir. Halkymyzyň ýaşaş durmuş şertlerini gowlandyrmaga gönükdiren bu ýylt behwitli gurulşyň tamamlanmagy bilen bir şäheriň bir şäherçäniň 7 geňişligiň 32 owanyň umumany alanmazda 14.861 hojalyň ýagny ilatyň 77.863-üniň içimlik arasy agy suw bilen öpçün edilmegine mümkinçilik döredildi. Suw geçerjileň işe girdilmegi münasibetli däwre gatnaşlary suw götürji beketleň işleş aýratynlyklary we önümçilik mümkinçilikleri bilen ýakyny tanış boldular. Ul mümkinçiligi bolan suw geçerji ulgam dünýäniň öňde barjy önüm öňürjileriň kemil enjamlary bilen enjamlaşdyryldy. Şeýlede Türkmenawa şäheriniň azatlyk şäherçesinde lagym suwlaryny bir ýere jemlemek maksady bilen bir gece gündüzlik kuwaty 7200 kub metr lagymy gowmagy niýetlenen lagym sorjy bekede açylyp ulanmaga berildi. Ýeri gelene belläp geçsek türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadagymyzyň hormatly prezidentimiz Arkadagyl Gahrman Serdarymyzyň taýsy taglary netijesinde soňky ýyllarda vilayet merkezi Türkmenawa şäherinde hem Sewitiň etrapda şäherlerine ýaşaş durmuş maksatly binalaryň gurulşyny giň germerliýe lagym sorjy bekediň işe girdilmegi bilen Türkmenawa halkara howa mezine barýan ýoluň ugurnaky 59 sany 4 gatly 30 köýlü we 22 sany 4 gatly 40 köýlü ýaşaş jaýlar toplumy 170 sany 2 gatly 5 otogly kotej ýaşaş jaýlar toplumy şunuň ýalym Türkmenawa şäheriniň azatlyk şäherçesinde täze döredilen mellek ýeri gaznalaryna ýaşaş jaýlar toplumy üçin jemi 24.446 hojalyň lagym ulgamynyň hyzmatyndan peýdalanmagyna mümkinçilik dörediler. Işe girdilen deshalan gurulşyny alyp baran ýaş türkmenler hususy kärhanasydyr. Lagym sorjy bekediň işe girdilmegi münasibetli däwrelere gatnaşlar deshanyň mümkinçiligi iş aýratynlyklary bilen taşdylar. Däwreler gatnaşlar halkymyzyň eşderetli durmuşy, ýurdumyzyň rowşan geljegi ugruna taýsy tagalalar edýän ýaşamak, işlemek, döretmek üçin giň mümkinçilikleri döreden Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadagymyzy hem hormatly prezidentimiz Arkadagyl Gahrman Serdarymyza alkyş sözlerini beýan edýärler.